Atam bakır ya, hem mi bilecek olmadan o. Derek yine men üstümden düşüver ya. Borla. Bolluho be. Ey madama sunga löy kolap başlayana gayvel dura. Ne aylay? Şu ne ya men gelelim, şu sen tana uğram, şu ne yedige de koledun. Ay bak, yazalsız oynayı olamadım. Be. Köp bilecek ol yana dura seni marafında, ha? Der var bir zat dedim üstümden düşüp der var. Olanlar geldi. Ha. Näme mesliňi de şudaňyk Zogludyşy oturdunuz. Ey Murada, gün ortana harna çıktık da saat şef deyince... Sen Zagal, sene gitmemegin. Şu herkesi edenin işini süýnem, içim yanıp durandır men. Eger beýle mes bolsaňyz, şu gün akşam şutada garawul barsyňyz. Murad ağa, biz bugün bir yerde kalıp, nämäni garawullamaly? Yine siz şu yerde kalıp, yine men şu bir tay koşum koyup gitsek. Siz şunu garawullardyňyz. Akşam şu yerik, şagal gelýärmiş. Siz şonu tutmaly. Şagal tutmaly. Ne tutmaly? Murada, şagal ne tutmalı onu? Siz şagalyň ayagyndan tutun, bilinden tutun, guyrugundan tutun. Ne edip tutsaňyz şeýdip tutun. Sana mon ayağından tutar yalı, şagal atava yalı, nan soy, nelep föp dip sağır tutayır yalı. Sen gepleme. Yine ertir gelemde, hana, hol ağacı görýäňizmi? Şoň düýünde şagal daňyl bolmadyk bolsa, siz menden gaty görmäň. Hat. Ne yaptı çoğun ha? Doğrudan amana. Muradan jını yaman sana düşüp durlay. İyi demesene. Oho Döwranjan. Murad ağadır da. Yaşlı adam. Diğer koyur da. Hem gelecek ki gaýnyňa degse göwüňe yaran o. Ay Döwran. Bolşun ne hilay? Bor paragat. Men bir zat diýsem, bir zat diýäňi diýmen. Bor gepleme menen. Evet. Sen yaman pikirlenýäň ho. Men ey neme ol. Nemen fikir etýänler. Şagal ne tutman fikir etýän men. Şagaly? Hawa. Şagaly mı? He. Şagal men bilýär. He. Men bilýär paragat. Şagaly. Orak bile tutalıyor. Orak. He. Dur ho canam ot tigmallyla nok. Şagal tutmalı şagal. Pil nedir? Pil. Ay bey. Aldırma ya. Aldırma ya. Yok. Döwran. Nämet diýsene falan. Go maslahat bereýin maňa. Aha. Paltady. Çarşakdy. Kätmenni. Çüýdi. Çekişdi, ay teşedi. Üçünden vararsın bolýarmy? Döwranjan. İyi gedi. İyi evlen şagal tut ya. Yine de men üstümden gülüp, men üstümden düşen olýaňyzlar. Bora aýtmadyňmy men o? Aýtjagam da işladan. Geplemeýänmi? Döwranjan. İyi Bolýarly ho Döwran ho. Aýyr. Bolýarly. Olanlar. Oyun çınsın. Gidelim işleyelim. Yanka adam yine gelmek ha. Doğru aýtdy. Yürü. Beyler salam. Salam. Ajahan, unutma. Nehil bolamdy sana näme? Yaman gaharly görünýän ýadaksın edýär. Özüňi azajyk aýagyry. Sen şeýle agyr işleşiň göremde de, sana hiç edem ýokdy. Özüňe haýpyň geldin. Röwşen, taňyştaýdan bir zat gerekmi? Men ýüregime Ajahan gerek. Yine
aytmağa beýle de dursun. Şu dükkanı görnäýseňem para hadaýdy külüň çykardar. Be, gatı gorkulma da. Bolýa gaýratyň bolsa dur. Häzir para hadajaň etjek. Bolyala. Beýle gaza vermesene, häzir gitjek. Ýöne men gitmäken bar daýdy. Sen başga berile hymysyň ba. Men aňyan. Sen her zat etseň, men sen alar. Sen ya tam tevaranımdan gara geri girerme orar. Gummol, manglen yardırman ka. Aycahan, koyaydanı. Şon yal samsın getin get etmesene. Koyun nefesin koyayda. Aycahan. Döwlet, men seni iş bilen çağırdım. Näme hymmat bilen çağıryn bolsaň aýdyp beragym. Hizmet şu gadamın ayali sen gaýna owaňdan näme? Hawwam. Men gaýna owamyň ýyly şol. Sen gaýna owaňga ýeri bolsa şoňga ýeri Ayjahan çülsel aýtmady. Rowşenjan dine şo diýip otur. Ay garaz şol aýalyň uğrun tapdydy bolmaly. Men diňime däl bolýan Rowşenjan çün etmeli. Ay boljo şolar bolsa guda bolarsın, arkaýyn bolanlar. Alyp çykar. Boranmy? Şol işin öňüne özüň düş. Mene şolun gapsyndan barmaga özüme kiçilik bilýän bolýan barmaly. Boram, bor. Hasan deli. Rowşen! Ay Rowşen! Näme gap? Ejengden saat sonra. Haçan saat? Bolýar. Saat görüştürsün. Ondan ýeni bermeli orada. Bolar agam. Hökman edersin. Eneş, şu gün dükkanı ýerräk yapıp ýöräýeli. Sağlıktır ha. Yaman aytman duşuk bellep ýörmekde. Yok lan. Öýe mihman geldi. Şoň üçinler. Sen öýüm ýerräk gider, men adaçyk eýlenjek. On hem üçin. Güýa. Hawa. Güýüň. Akylly bolun sen. Ony agaňa di. Oğlanlar. Hav. Mende bir maslahat var. Hani yer bakar para atmazsadın dinleyeli. Öwel, Hov. senem ýokary ekser edip sıyırlı sanap tur maslahat var. Turho. Maslahatyň bolsa dinlejek kon hälenmär biriň ýüzüne terede otursun, aýdy ber. Akşam biz berde kalmalı. Ýokman galmaly. Sebebi Muradaga şagal tutun diýdi. Ýokman galaýmaly, başga ýagdaý ýok. Şoň üçinem gedekleşip çık gidip öýden nanik geleli. İlkä sen git. Sen gelen zaman men gideýin. Tapawdy ýok. Neme? Mene para akşam naharmy alyp çık gelenler. Şu akşam naharmy bara para. Evet. Hemme jämide detdi. Berde oturup
naharlana elin öýe gidip näme etjek bunu? Döwranjan. Sen öz naharın özüni. Biz gedekleşip çık öýden gidip naniyeli in gowdat. Hawa. Derro. Gelersin Allay. Geler saw näme gorklanmay? Korkýarmy diýärmi? Ewezan, nämeden korkýan dostum? Men akam, batdan korkmagyň. Ýolbar tutmaýanmy? Ýolbar. Ol ýolbaryna pilem tutan gerek bolsa. Bay. Sen ýolbar tutuşuň aýsam göräýär. Bir agşam geleýin, sen näme tutýan gaýtsa özüm. Bora derro var men bir zat diýen ol var. Derem üstümden nişan olýaňyz da o. Hayran alaýym ol adamy. Bolýalay Döwranjan, senden bir zat da üýkelen bolýar. Bolle daý ho döwran şagal bäriň wako gelýän adam gelýär şagal ho. Evet. Sen gidip nanik gel. Men Döwranymla bärde oturaýyn. Bolýar, tapawdy. Derro gel ho. Garaşar paragat kim? Ştoýdy. Bolýar, para men gelýänçem İýdin gaýtdym. Men gelýänçem paragat ýa. Bolýar para oturýar dämi? Bolýar. Bolýar. Derro gel onu. Bor. Men hata geterin oýumdan ýetay bolma. Oýnatýan ho ýüregiň ýarynda ho. Gitdim mena. Bolýar, özan derrew gelin. Bolýar. Para. O derro gelirmi? Ay bey. Şu öwel saltyrak gelämede bolýan sonra we bekar. Salam. Salam ketsal gowmy? Gowy, ödüňem gowmy? Oňot. Sen neden ýelen? İşte agşam garawulçylyk çekmeli. Gebekleşip nany meni gaýt. Men waram fan paragat gaýdyr. Sen işden gelýänmi? Hawa. Menem şol ura barýan. Bolmasa bileýi däýeli. He, sizem şula tuğda barýaňyzmy? Yer bolýaly, bagışda diýdimi? Ocağa şoğlan görelim. Yok, ataşan biz başkaça hareket ederiz, başkaça. Sen owadan ýerge çykyp gitdiňmi? Hawa. Bir eýýam. Aýyň taryhy uzak. Näme damal geldim. Başgalaň alyp gelmediňmi? Mende hiç kim yok. Kakamam, ejimem aradan çykdy. Geliniň ýokmy? Yokla. Eýlenmedik men. Näme? Şunça wagtlap şäherde ýaşabam, öýlenerek biz tapmadyňmy? Tapan ne olaymasan, eýlenmendir nöbe. Inne owadan gözlersiňdi. Gözlemek gerek gel. Eýam tapaýdym öýdýän. Be, kimke? Owaň ýdymy? Hawa. Anan saň, şogy görelim märi. Hiç il kararym ýok. Men üçin şondan owadan, şondan enaýy, şondan biýada ýok. Ýöne men oňa näde aýtjam bilemokda. Be, kimke owy? Belki men aýdyp bererim. Sen aýdyp berebilersiň. Sen her ýerden şogy görýän. Men görýänmi? Vay. Ol biz men bilen birle işleýän ýydymy? Ýokla, o nerden tapýan ay? Onno. Her gün ýerden men başga gyz görem owa. Şäher bilen oýanyp saçlarynda rawa türkan. Aynada kim görýän? Menmi? Özüm görýän. Diýmek, men seni seýýän.
Bara taşan. Ya başarmaz mı? Başarar. Näme başarma? Onu öýe var ver bol ya. Bar. Parahat. Oy Parahat. Assalamu alaykum enece. Sağlık mı, gurgulluk mu? Parahat var mı ka? Paraha da yoktur. Olay iştedir. Ne vakteler ka? Gelir vaqta bolly. Dukanın ziltin almak için evlenýän bolaýmasa? Dükana yapıp kolaymasa? Sega 2 saat mınlanıyorum. Aycahan ögöz diýilýän oglan bilen ilerki ýeke tuğdun aşagyna dur eken. Ay bor gelnece. Bolmasa men ertir geläýär. Towa, saçı ketilen. Üýe bir gel bakaly. Men sana doşuşyk görkezderim. Tüys yerine duşdaýdan. Urugşan bir begenlereýin. Öwüz, indi git şolly, menem öýe baraýyn. Ayjahan, sen bana belli bir jogap aýtmadyňlar. Erti yerden turup şu aynı dakikadan sorak göreyin, onsan aýdaýar. Sağ ol. Sağ ol. Döwranjan. Ha, Gayrat et ketmemen otur. Sagallar gelýärdir. şagallar. Parat gitmedi ha. Men gitjek ha. Men öwür gelen soň gitjek. Şey, Men sen ýanynda oturjak. Şey, sene. Oturýarsyňyz mı? Aha, geldi. Öwür geldi. Sen geldin. Öwür geldi. bak. Vallahi. Geldi. bak. Geldim lan, ha, Öyle. vallahi. Bir de para. Hal bir dar olu sana. Şeýle mi? Aferin geldi para. Geldi. Ey, bolýa Lan idin mi? İyiydim. Ay böyle ne hoşladın. Sağ ol. Sen şagal tuttun mu? Şagal? Awo. Şagal. Yok, sagalmın tuttu. Ay ne ama dere yine var men üstümden düşen üstümden ulan olýan Allah'ım men. Ey, bolýa ha oýnat ya. Buga bir zat diýdik büýük küle mu? Ey, köle ha gatanlyň akmış o tarapdan gelýär şagal. Ne ama onu. Onda men gideýin. Men nanik geleýin. Bolýa. Basymjak gelen. Bolýa. Derewç gelsen bolýa. Parat yollaş olayın mı? Sen no Döwranjan. Otur sen. Häzir men bir agız nan ýesem gel jonu sagallar bileze tutar. Böyle. Bolýarmy? Böyle. O gün geliyor mu? Ey, yatasın gelmenendir onu. Ya tayfam mı kan? Bekmedin ama. Ey, ya da düşe nokta. Ey, Parahat. Ey, gitti o. Hay, gitse gelir de, ne mi? Evet. Gitse gelir ya. Ay, bir vat aydayacaktım da. Şeyle mi? Ey, o ne yaman başağıyla? Belki de uşuğu var ya anlar. Ha, fiyuhila gitti ya deyip, Ha, o. Bol yalay Döwranjan, bizim näme delliysene? Ha. Elimizde gül jagazynda alalla duşuga taýynyp göreli. Näl uşuğu? Şagal bilen duşuga Döwranjan, şagal bilen ýör. Şagal bile? Ha, o, ýör. Evet. Ne mi? Evet. Ho, Evet. ho. Dur karasa, evet. Geliversene ho. Dursana, evet. Gele derle var ha. Gece yanım, atbefsan mı kalma? Gele derle var. Hataştır, döydüğün para. Sana. Öýe baryp çık eşigim çalsaýyn. Ende şuň ýanyna olsaň baraýyn. Parat salamu aleykum. Parat bir mont dursana. Sana bir sözüm mi? Näme aýtjak? Basamrak aýt. Men ýaman gyssanýan. Neme? Saltyrak aýtsan aýtjak zadymy. Aýsam ýaňy Aýjahan bilen öwüz köçede dur eken. Onsoň Yok, men neme? O duş dur eken diýjek bolýar. Menem seni
Yakın dostum yalvarım son ayda aynıydı. On sonum näme? Gıyıcıksı oğlanın namusu bolýar da. Men namusym oramak. Sen ya şagala kalmandır. Sen balanyny giymen oňa. Yine de şunyaly yalan ýaşyrk zatları men ýanymda däl. Başga ýerde gürläniň berseňem menden at görme, düşündiňmi? Men o Düşündiňmi ya? Düşündireýinmi? düşündüm. Bar, aladan bilen ol. Onsoňam, ýene burada. Galan ömrüňi dükanyň köşesine ornaýma. Düşündiňmi? Düşündüm. Başla, gece hala etmeyeceğim. Ay yoklu. Enes, başla dedim ha. Farahat men öykölem o. Yer bolyala, elek köşeden gidelim. Yer istek gider. Ayda otur Enes. Bizde ayda radat yok. Özün ayda otur. Aytsam, Näme dındın? Ayda vere. aytsam, basım, bizimkiler size vararlar. Onson Onsan, kuda olarlar. bulunjany bilýänmi? Umuyda ediyen, galanam, sana bağlı. Bilmedim de. Mehribanım, beydimesene. Sen men, ömrümün manisi ahiri. Men sensiz, bir minudam yaşap bilmen, Enes. Uzak gün görmän näde bolýan onu? Sen kessin, madama, ben kalbimde Enes. Yöne sen onu, duyuňa oýdya. Bor parahat. Yurderi gatrak ýöreli, öýe barali. Enes, haýyş edýän, öňüzdekilerle gepleşäýdi. Arkan geliversinler. Şagal korkunç satın devran. Şagal? Hawa. Yani ben vakam bana hocam. Dağıttan okma yol var tutmayak mı? Yol var. Bolýar ýol bar tutjan bolsak. Beferek. Şefler istilýär. Evet. Şeyler gel hadi. Öldüm ben herhalde. Näme tutsak haý devran? Şagal mı? Deme gavat tutaydı. Gavat? Bu pikir hawa. Gavat. Gavat jak bolsaň heriň bir tarapyndan bolmaly bolýar da. Bil. Şol sen näme delli? Sen amyndan git. Bolýar? Bolya. Menem mından gideyin. Bolýarmy? Ey Döwranjan. Göwer hop, göwer. Böyle gider la. Elim göwer. Elim gördüm. Göwerdingmi? Awa. Bolýarmy? Bolya. Sen amyndan gitýäň. Durhow, intek şagal. Gelen ağ intek. Indi tutmaly şagaly. Şedip kotayt gavar şagal bolýarmy? Otuň ýanynda gavar bolýar. Bile gavat tutaydı. Bilki beylek gideriz, on beylek gideli. Ha, ilk o wagtdan olal, ilk ol. Päfon bu wagtdan olal, ha. Awa. Şeyde el. Ey otuň daşyna aylanma, läl, şagal tutmaly. Bolya. Mundan git. Bolýarmy? Haňyrlamaýsyň. Bolya. Bolýarmy? Bolya. Baranna. Dur, dur. Hey, vay Döwranjan. Vay maňyna şagal näme tutpam gaýmy, ben oňoruna gaýy, vay. Bile gider la. Näme delli, dur. Näme?
Häzir 1, 2, 3 sonra. Aha. Sene beýle agylgaýan. Awa. Ana sesem gelýär. Şo taýda Gele. gawamasaň bolanok häzir. Bola. 1, 2. 2, 2 yeni 2 köp 2 diye ya. 3. Bola. Evet. Son gelay. Evet. Ahmet. Yol var tut diýärey. Şağallar mı? Şağallar. Gidin ay. Kömek edin ay. Evet. Paragat. Paragat kömek et. Kömek edin. Ey gidip yataýmasa menem alsaýdy bu. Paragat, geldin mi? Geldim kaka geldim. Paragat! Paragat! Gel be. Geç otur. Selamun aleyküm. Waleyküm. Ve aleykümselam. Sağlık mı? Bar çağırır mı? Gıydım. Ay gıydım. Nämeçe? Gel han gıyzağım şöyle. Gel otur bana. Otur bu de. Şunun habari mı? Devletli maslahat için yanaştık. Hawa, aydır. Gıydım. Senem dinle. Mus diýme de Mustafa diýsene. Gün aytsam seni öğretek diye. Gowdugyny, ece kimlere barjak? Mene daş yere de barıp oturacak gel. Gıydım sen bilen biriktireceğim. Näme? Şunça yıllap cigim dip innem geldim diyeyin mi? Otursa! Kaka! Otur! Destir sakasını getirtirelim. Nin tohumun mu çok koydun? Ne diyelim bile mi oldun? Bilsen sana yavşılık ediliye. Asla karşı tokuma yavşılık etmediysene. Ün neyme gördün yavşılık edip. Ün külemedin Ayşani. Yetim oğlak sakladım. Ağzım burnum yağ bollu. Yetim oğlan sakladım. Ağzım burnum kan bollu deyiptirler. Befet, ece, öňe taýak atyrmasa da diýjeňi diýip oturma. Vay toba. Gıydılansa haya gider. İğin alıp gaya gider deyiptirler. Nemeyyem, üvöz bile. Süyücüsü vadalaşıp yetişeydin mi? Näme? Wadalaşma yani men näme dipdirdim? Bağın aşağına. El tutuşup, gepleşip çıktıron bilmeyenlere ötmögün. Entäkten bilen, ayrı tengurlaşar. Yok. Onga zat yoktur. Paragat. Senem hanım anlamazsa yığınasana yığınarsın. Yığınamasam yığınar yani eder. Bu kapı sen gelip üyecek kapından. Eğer sen yine de uyarık geplesen menden evliliğe karışma. Yedek paragat! Kaka. Sen şeyle üyüt yani de men günahkar mı? Men günahkar mı kaka? Desen bana yalanlık yok. Ol men geçemden. Ol men geçemden.
Gepede de ben düşünür o ağrıyor senin. Delinem. Tayık yola getiriyenler. Yola gelene geçen olaymadı. Oho nene vuracak. Nene o ne? Ne etmeli? Kimi dağıtına etmeli? Aydıptırlara. Özün yeke olsam, iyilden ne peyda? Bular ama beydiği batıyor. İnnem muratlara kudosulga var diyebilmek olmaz. Sevgilimi de hemen cevap versem ki. İyiliğinle nenem ecem oğlum olsa bu da atlar olmaz. Hay Ece beni şu örgüler görmek için koyup gittin mi? Yok. Eceler hiç vatam öz perdendini görüde koymadılar. Armağan yöne, ömrün kıyık ekenine Ece. Para ahır. He? İndi ne ederiz? Hiç sadım etmez. Önküyümüz yağlı aşağı veririz. Bilmedim de. Uy, yoksa da öğüzlü vurun neyme? Hiç sadım de. Üyelerini tapan gurrunu öldürdü. Şeyle mi? Sen el tutuşup duranın oy, Rövşen görüptür. Rövşen o neme? Ben sana bir daha da edeyim. Sen galın ömrünü öğüzüyle köşede duranın ader salamlasanın ortamıma törme. Men... Bollu gurrunu tozdu. Köşede oğlum bilen el tutuşup men maskara etmek dedi. Men özlerdim özmeyetik. Onsuzum sen ecengden yana iyiyle çıkmaya özüm yok. Tur özümüm ocağıya var. Kıyıda bari yağından, İcede bari yağından. Dost yeğeninem düşman çıkar. Ay, ilin ne meni katı varacak. Öz kalkan edip bilse, yamanlık edecek. Bu da atlan bağrına, dingemin ecesirliğin münakar. Ah Ece, nem için beni bu cevher cephalan içine koydun? Senin fücü kudülünden kanmıyor. Ay bulut içinde zıklanayacak. Öğütlerine misli tuğdey
sığınmayak. Bu varlık sen bilen uklanmayacak. Öğütlerine misli tudey sığınmayak. Bu varlık sen bilen uklanmayacak. Başımızı sıfat nehrine çoydun. Perzentlerin üstünden kanatın yaydın. Gündüz gün geceler şulalı aydın. Yadyalı gününü beklendecek. Gündüz gün geceler şulalı aydın. Yadyalı gününü beklendecek. Ecem can gece yakımlık ödüğünden kalmadım ece. Ecem can ece arzulum yerde de asman ece. İneli günlerim yağıtı bol yanları. İneler pervendin bağıtı bol yandır. İneli yollarım bağıtı var yandır. Arzulun yerde de Yeneli yollarım bağıta bar yanları. Arzulun yerde de asman ecek. Yegişli yollardan geliyenler gerçek. Siz bilen nurlan yar bağıtı yar gelecek. Bağıt der mi düşte yine de görmek. Yakınlık ödüğünden uklamdayacak. Bağıt der mi düşte yine görmek. Yakınlık ödüğünden uklamdayacak. Ecem can ece yakınlık ödüğünden kalmadım ece. Ecem can ece arzulun yerde de asman ece. Arzulun yerde de
Yağdayan şöyle doğru. Bolupdur. Bagtly bolun. Men sana canım paralap düşündürüp oturun olen, sen gıysar ýaňla. Gıysarlamak. Sen nämeseňem ejeň öz diýen nedir? Beýde aýasy ýokla. Parahat bir çykalga tapar. Bir gedek budaçylyga uğratmany geňem gördüm deme. İş öýüň alyp çyk. Mena ýaramy, öýe ýörejek. Sen düşün. Men bugün doğanım deyip ertirim erim diýinmi? Sen erim diýmeseňem, parahat saňa gelinim diýäjek ýaly. Mut gelin. Ay borla. Allanan men bolayyn. Borunna sağ ol, mena gittim. Dur, dinle. Para sen may? Hey, Devranca. Yürüme yardım para. Yürüyorum ya yürüyorum ya. Tak alıptın ha ho. Anırdan elinde bir medik gene de para. Ay etmende de bol yandıra ho. Ne mollu ho on yari. Ne amolu var ya akşam elinde bilirdin akşam elinde onu bilirdin. Ne mollu Devranca. Akşam var ya şağırlar çaldı. Olur vardı para. Onun 500 tane vardır. 500 tane. Ne mi dedin ne? Yemmedin kırıncına ne ettim ama. Kastılar o var o. Devranca. Hani öğün neydi? Evet. Evet var ha. Para ne mi dedin ne? Evet var akşam. Şağırlar alt kaçtı. Olur yaman kendi o şunca halat edecek oğlum onlara para kat. Başartmadı. Gittiler. Öyle. Gitti. Sağ ollar. Ana. Neme gittiler ay? Evet. Oh. Vay. Evet barakallah. Evet barakallah. Hasta. Barakallah ho. Get so otur ho. Ben nira deyin ho. Akşam kohundan yana sen ara zanlıca mende durmadım teorekte dinle men aldım. Nira gittin ay? Nira dersin ho. Ben ağıtay geçip yattım ho ben kohundan yana şöyle 5 yıllar var sağal möcek hiç vat gelmeyer ho. Hakiki intega men şördü yattım sıdap şu kohunu. Hani uğrun koyalım. Evet. Yerda. Sen bilen kitrak kurun var. Yor. Bildin mi? Devranca. Boro duran. Parmanam yanım. Uturayan ustaydı. Cevem der. Gidiver. Devran akşam koğuymence tapanlarım. Evet. Senin güymence yaptın. Yok lan ben yattım ha. Yok. Sen güymence tapsın ha. Ne mi diyecek kolyana gönne varsana. Men jiyimden başka güymence tapmadın mı? Ya, öveyeceğinin öyle sesini çıkarmazdıydın mı? Bir de oğlu, sen hem şekerli oldun mu? Ya, men samsırak gördün mü? Bir mont inni menem dinle. Menem sen bilen gepleşeyni oturdum. Övün gurrungasının goğullu. Hawa. Akşam men sen jigin uğrattım. Yöne men onu güymence hükmünü uğratmadım. Men sana gönay diyan. Men sen jigin goğuryan. Eğer sen bize rufat versen,
İltifa etme. Kes sesini! Sen beylemen cigim govaryan orsan, gudoçulu uğratma ekeninde. İl içinde gurruna koyman. İnnem, galan ömrün ömen cigim yanı ornayma, düşündün mü? Sen üçün men kapıyım mıdamalık yapıktır. Gudaçlı uğratmana hoş sarma mı ne mi? Ey bol ya da yani. Men ne düşünür diye vaydiyan olin. Oğlum tersten tut ya. Enesan, Ha ece. kıydım geldin mi? Geldim ece. Bu ne iyi geldin? Ece killa ağrıdı yaman erver. Vahey, kellen ağıran olsa derman derdi çayden olmadı mı? Ece adacık ştayda otursam derman atmam da dayırlarlar. Vah oturanın ayaksı olayın Enesan. Şugün daydan dağı geliyor. Onu son tayyarlanala. Olur bir de havarına ettik geliyor. Halit koymadılar Enes'in havarına et bir de deyip. Ece, olur soňrak gelýänlere. Açyk soňrak tursam olmaýarmy? Bolýala. Men o daydaňa näme diýeň? Havarını alıvereyinmi? Alyp goýber Ece. Wah haňa döleýin. Ýöne bara. Men olan havarını alsam, ertirten men maskary daýsyň ýoga. Alyber diýdimi Ece? Haňa döleýin. Onda daydan havarını alayın. Wah men ulugy ýydyma döleýin. Arkaýynja otur. Kelleň ağırdy aýyrsyn, onu soňurlasyn. Gülcemalcan. Tuvaleme altın gelecek. Tamam eli. Oturmam falan. Oturanız Hudaya şükür. Geleydin mi? Gel git. Hudaya şükür otur. Geldin mi tağama? Geldim. Oturmam falan. Hudaya şükür. Altın gelecek otur. Men bir çay koyayım alayım. Yok Gülcemalcan. Çayımdan haladır netmiş. Öyle işimi de başlar, öyle işimi de. Şu gov sözlerle çöderler. Şeyle mi? Ayın ha çözmeli ortam kıydım da nerede olup durmadı. Ay bolaydır. Yöne varan hanır kakasam geleysin ne diye oturuna. Gülcemalcan şu fikir etmeğin yönü gayet tapman yerendirini ötmeğin. Hudaya şükür. Bu malum mülküm bilen men baran kapıyım aşağıma milyen, borcağıma milyen. Yönü Gülcemalcan, oğlum yönü Eneşan gittin ondan. Senin kapıyını da geldim hemen ha. İnni şunu hayri işi sona koymalı. Kuda olmalı olsa bolayar. An hafne hettileceksin, hatın almanız geleye İnşallah da İnni galay vururum, çaymasın edeli. diline dönün. Olur musun? Bardadım şu fin bordiydem, bardadım malum mülküm Eneşan'ın. Senin tamada seyledir. İnşallah. Oğuzu galay vururum, çaymasın edeli. Men var çay koyayım alayım da. Gülcemalcan, nefik olsa. Adam bir daha var mesele bile geldi. Aydı verin meselene bağ olsa. Aysap ana ters gelince hedem buraya adam değil. Ben geldim o bakımdan. Yine kadam canım men bile bağıca. Doğru değil mi kadam canım?
Bizim şu karnaşık belki de ellik geldik. Bu kakazan ağam oğlu Ruşen Can için o ayrıca can dilemeyen ellik. Bulun gudaçılığı gelene oğulun men öňkü pikirimden değinmeli boljak ötgen. Ya bulara bor diýeýdim mikam? Ol yetimegim men diýen metjek gel ötgen. Gowy men bulara geliberiň diýeýin. Yetimegim mücerret etip gardyn. Muň ýaly guruply adamlar günne gelip durmaz. Ayza hanam paraga da öwünjüň däl. Gaýta öwüz diýer, ýene gör diýer, bir zat tapar. İşden geçmeýänke men şular bilen guda bolaýyn. Galanan näpelek, öýle galsa da, beýle galsa da maňa bekdi. Gelin yaman pikire gittin bolýan egilikmi ýa-da aýdanyň ötürmede ettin? Kakazan ağayalı karnaş tapsan armalım näme? Ayca Hancan ol yağıyıp yüpök geýer. Dilini geplese bor ýene. Hidiýöne geplemeli ýartynmasaňy bolar. Dilin geplese bolar ýene, dilin geplese. Han men wara pikirlenip, oýlanyp, ölçerip göreýin. Siz ýene bir gedek aýlanyp göreýin. Bolýa. Onu sag oturuň, biz ýene aýlanyp görür. Ha gelir. Boruna sag oturuň. Çay içelim. Yok sağ ol, bereket versin. Görelim. Sağ ol. Ahmet Eç. Bu ne ettin onu? Öňe eýdiýänim beýdiýänim. Vay! Sen bir heleylerin işine koşulmasana. Sen mara, hol maldan bilen bol. Yer bolýa. Men bağlar ne olaya? Salam. Salam. Näme toýaýdaýyn geldinmi? Eşitdim, bagtly bol. Yok. Beýle zat yok. Näme? Üýüňizde şeýle maslahat bolmadymy? Şeýlice çek bolýarlar. Ýöne meni oýal bermen. Inni geç. Bütün o parahat aýjakyna ýadyp ulgurrum etýärler. İşe çıkmaga beýlede dursun. Inni ýola çıkmaga tutanýan. Yola ýa-da gyrlar şo gurrunçynmy dip soranna men diňe ölüp bilemmi? Edidim. Bu gurrungyň bary ýalandyr. Ananay. Men diňe sen söýýär. Hawa kakam şeýle deliň diýdi. Ýöne bulatlaň baryna menem Ayja hanım garşy. Näme? Mut gelinmi? Bak canım. Beýdip men bagrym parlamasana. Maňa senden başga hiç kim gerek gele. Men gerek bolsam, beren sözümde durmalkening-de, uğratmalkening öýüňizdekileri. Bol öwüz ýaly hostarym ýok bolsa, onda men düşünerdim. Ýöne hostaryň bolubam, şeýdip söz berip, erteki gün Aýjakyna laýjakdymmy? Yok. Olun bu piren başa varmaz. Ya men sen bilen ýaşan, ya da men hiç kim bilen ýaşaman. Enes, men diňe sen söýýär. Eger isleseň ýör, şu durşuň alyp gideýin. Nikah öýdüreýin. Men geçmen ýatan hareketler parahat, şo durşuna beräýin diýerim ýaly. Men ildenine, edemiň atamyň ak katatyny alyp, kürtatynyp öýden çykasym gelýär. Men enem atam garşy bolan bolsa, onda men kimde giderdim. Ýöne olar saňa meni bermäge razydylar. Ýöne sen namartladym parahat. Enes, ýene bir zat biriniň hatyny berip, uda bolna, ulug ýygyna gaçallyk gaty gelşikdirmi kädiýär?
Näme? Eşten dadın parahat. Arkayın var. Men toyum senkden öň bolar. Hoş. Ataş, sen nere, bu yerler nere ho? Oho, zaten bay. Mena sana diyecek bolup durdum. Ne heli? Oňatma. Oňatmay. Hudaýa şükür. Be, ba muňay. Ba, özüm. Şäherden owa göçükjek diýip aýtdym diýmay. Aýtdyň. Oho, tüwelemiş. Taýda ýaşaýan. Hawa anhaş jaýmen öýüm. Tüweleme. Sen näme işleýän bärlerde? Ejen daýyny ştaýt myhmançylyga getirdim özüm. Tüweleme, gatowy. Diş çay bereýin. Ýok, sag ol özüm. We ýoksa da ertirýän öýde boljakmy? Bolýsan, bolmaly bolar. Näme hyzmat? Ýok, gaýsyn bilen biradara görürüm. Bor meni ertirýän öýde bolaýarym. On görürüm ýok. Bolýany özüm, men ýöräýin. Bor, öýlen öýde bolar, hukman gel. Bolýany, sag ol. Tagaman var. Altyn gelnäçe daha hemmesine salam aýt. Bor özüm, hukman. Bolýa, sag ol. Bolýa.
Aşkın derdi ağır Bollu çekerden Sen keşfin gözledim lelen Men her yerlerden Kalbama bolsun deyip Ağlacık melken Beren suratlarına lelen Bakıp ağladım Kalbama bolsun deyip Ağlacık melken Beren suratlarına lelen Bakıp ağladım Yüreğimde kanlı sırım açılman Durmuş başka bolle bağıtım eçilmen Çüredi ıkmana men kayıl bolman Derin suratlarına lelen bakıp ağladım Çümedi ıkmana men kayıl bolman Derin suratlarına lelen bakıp ağladım Yüreğimde kanlı sırım açılman Durmuş başka bolle bağıtım eçilmen Çümedi ıkmana men kayıl bolman Duşuşun yerlerime lelen bakıp ağladım Çümedi ıkmana men kayıl bolman Duşuşun yerlerime lelen bakıp ağladım İnni nemetmeli. Bu zatlardan son iyilin gözüne görünüp bir aşağı varmaz. Civiyin gelinin edinip iyilin gözüne ne edip seyredecek? Eneşem beydiydi. Men toyum sen gidinim ömürtü olar deysene. Ay havvala. Başka ne mi deysin? Bu zatlara dinlemeyin münakar. Dinlemeyin. Yok. Dine başını alıp gitmeli. Seni adamın tanımayan yerine gitmeli. Gitmeli. Dine gitmeli. Öyden dine eşklerini alıp gitmeli. Koy hiçsi duymasın. Yönemen bar koşulan ögözün öylerine ahire. Indi men barsam ögöz näme diyer? Ay näme deyse şonu deysin. Zatlarım alıp gitmeli. Bor bıydım, parahat bilen birigesin gelmese. Men sen, şol liyen edeyin, yöne senin men diyen mi edey bağlam. Ece, iyili ünlü bolmayan da geçecek bolyandı.
Bolya deydi mi? Inğanni sana gudaçılığı elýärler. Ol ilerklere uşun vara, ona öýdüm tanıyan. Goğuluna. Paraha döwlenmän çıksam ilgün näme diýer? Näme? Men paraha üçün gudaçılığa çıkıp toy der öýtýärmi? Müjerred etsin şol yetime. Ece Beset, men yetime sözüňden ýadadım. Meňe hakyky kakam ýok. Belki maňa da şey diýýänsiň. Sen gurrun başka ýanasawmy? Men şolaň sözüni aldım. Jan gıydym, sen gowy ýaşanyny bil. Bular bilen işiň bolmasyn. Ece paraha döwlenmese men çykjak gel. Doğan öýlenmänke jigdi çyksa geň görülmezmi? Parahat meňe işleşim bilen halaşyp ber. Senem şolara barda öýürüp goýber. Men başym dik bolsa, toy etmänjik geçer. Onsaňam ata başka, ene başka, doğan bolarmandanam. Hakyky doğanym bolsa da parahat ýani maňa ýakyn doğan bolmazdy. Sen mara, yaman jidirde ýaňulen öwüz bilen ýene duşuş ýana dersiň-de. Ece, men sana gün aýdaýyn. Meni öwüz gowgorýan. Ýöne oň bilen duşuşyp wagdalaşyp ýörem-o. Duşşaýyn niýsem bir eňem duýmarsyň. Vay, towa. Gowurjak bolsaň, iýdilerä adam tapmadyňmy? Şo öwüziň nämesini haladyň? Kepbesinimi, ýa-da ýetimligini? Bar zady baýlyk bilen ölçemece. Bilemok. Oňa diýen etdirmesemem, sana diýen metdirer. Men şolaň sözüni allam. Eger sen şolara barmasan, sana beren ak süýdümden razy derler. Dur, gözüme görünme. Sizi eşikleme attır. Eşikleme almaya geldim. Öýgerde alyber. Yara öýlenjek ýigit. Toy haçan? Ya maňa toy etmek niýetiňem ýokmy? Ya nany köpýer etdiňmi? Ya bagtyňa päsgel berer öýtdiňmi? Arkaýyn ol. Bagtly bolýar, başga hiç wat diýmen. Sen hiç sada düşünen ok. Düşünen ok. Näme düşünem ok? Aýdaým alekeniň. Ene şä feýgulim, aýjahana maljak gyýbam diýip. Gaýta güýmenje diýdiň, wat diýdiň, bir giden gokturuldyň. Sen hiç sada bilen ok. Ol haýyp tarapdan feredişiňe bagly. Men sana bir zat aýdaýyn. Ondan sen haýsy tarapyndan seretseň serediber. Gün aýtsam seni öýräýtek diýär. Ece kimlere barjak? Mene daş ýerede bar oturjak gel. Gyýdymy? Sen bilen birikdiräjim. Şunça yıllap cigim bir innem geldim diyeyim mi? Nin tohumum bolsa kolbaň. Men geldim bilen ordum. Beset, Ece, öňe taýak atyrmasa da diýjeňi diýip oturma. Näme ýam? Öwüz bilen süýjüje wagdalaşyp ýetişäýdiňmi? Näme? Senem hanım anlamaskala. Yığınasana yığınarsın. Yığınamasana yığınar yani eder. Bu kapı sen gelip üyecek kapından. Eğer sen yine de öyle geplesen menden evliliğe karışma. Demek parağa. Kaka
kaka. Sen şeyle öğütleyen öde men günahkar mı? Men günahkar mı kaka? Desen bana yalanlık yok. Ol men geçemden. Ol men geçemden. Sana ezediğimin o zatların hemmesi son edip böyle zatları İneş ne mi diye? İneş Yöneten namatladım tarafa. İneş Yeni bir zat birinin hatını verip o da olna ulu gıydına kaçarlıyım katı geliştim mi kadiye? Ne mi? İşten zadın parahat. Arkayın var. Men toyum senkten öm olar. Hoş. Söyle diye. Galan vadın buralaca taplar olin. Şu eneşli mesele olin. Bolana o kendine. İneşine bıralazı tapılar olun. Beylek taraf bolanok da. Bolonok. Ne mi bolonok? Mene eneş feyen niyan? Kudaçılgı veriyan, kuda olyan, toy etdiyan, vesselam iş tamam. Sen dilinde bardağdan fadidayyan. Men kimim mi? Men kim uğradayım? He? Ya sana uğradayım mı? Otur deysen, 3 günlep oturuyan kakam uğradayım mı? Vah, mende de hoşlar yok da. Bolmasa menkileri öğrenin necek olayım. Nesini aytdın? Bolmasa façak görüp men uğraday. Sen yadına oyunu şey oza. Aygıyla oturangdı da bittiyen iş yokla. Onun doğru. Eneş feni feyya mi? Ya ola minni? Enes'e mensiz. Benim Enes'le olup bilmeyeceğimi aynı doğru nyalı bilen. Yönü bu zatları kaharına diyenler. Oho, gahar edin ol. Bir 7 yat tülen kuda olayafın ya o ha? Ozan. Gahar kapır da hemme adam ettirir. Men kompüterime go pikir geldi. Sen Enes'le düşünüşmen öv boynun al. Galan vadın alacın men taparım. Övüngem. Ertiroylan hükman övel. Bolya, men yürüdüm onunla. Sağ ol. Selamun aleyküm ha. Ve aleykümselam. O para katsan, ve aleykümselam. Bu meyadaydan. Ağam, beylerpsiniz olun, evliliktir de. Bir de ana tesir nece gerekti? Anne teskin nece gerekti? Ha o? Anne teskin nece ne edeceksiniz? Sen yal oğlunun on yallat tülen işi olmaz. Ha o? Ben sizin ne için geleniz bilen. Yöne size değerlen doğru haber. Siz arkayın gidiverin. Benim. Sizin cevabınız belirli. Kaydı verin. Ya da uğratmalı mı? Ay, yok. Ödümüz geldik, ödümüzden gideriz. Vay, gelin de geçiverin. Gelin. Selamun aleyküm ellece. Sağlık mı, gurgulluk mu? Bizim cevabımız eyen belirli. Vay, o ne akili? Siz uğratmalı mı ya? Yok gideriz. Yüreğim. Oranla sağ olun, sağ oturun. Niye öyle olay bu? Sen emeğedensin ulan. Men etişmeteret. Sen men aydımın. Baltını yatırdın. Baltını. Men Aycakan'ın batını yatırmadım.
on bagıtlı olmak için ettim. Besir şu vaqda içenni idenin edip koydunuz. Miras? Erkelciğim. Miras, sana bir haşım mı? Ay Parat, öňüme haýyş diýip zat berjek diýip beren owa. Şu gerek hükman veren. Sen meni koca dinle. Sen häzir Murad ağalara var. Murad ağaların öýlerinde Enes'ten başka adam barmy ya ýokmy? Şonu bilsen öle. Ya başarmazmı? Başarman näme? Bacıgin. Tamamam şeylet senden. Salam Enes. Salam Mirasciğim. Bu ýagdaýlar? Hawa. Murad ağa barmka? Yok, kakama yok. Gülcemal ence de ýokmy? Yok, ecemem yok. He, nämetçe olur? Ay sığır aljak diýdiler bolen. Sığır? Hawa. Yok, meňe habarym yok. Ay borlay onu. Karahat. Näme? Han bermelçäň mer aýdaýyn. Borlacıgin. İndik sapar verayel. Ay, ýene anladyň da Enes'im ýekejede borlay bar. Enes, salam. Salam Parahat. Taşar diýýäň Enes. Görüp duranda adyň sorama sana. Gıç kurlaşmaýla Enes. Men giş gurlanmak Parahat. Sen häzir gıç kurlaşanyň bilen hemme zat düzelýärmi? Meňe düzelip düzelmedi ýaly meselem ýok Parahat. Onda sen menden ömürlük ayrı düşmäge taýinmi? Nämedim men? Sözle de. Dymaýmasam başga näme diýeň? Enes, men günäkär. Ýöne sen maňa öz ýalňyşymy düzeltmäge bir pursat ber. Men sana ýalbarýan. Parahat, inni geç. Bizinkiler guda bollar. Şu gün hatym berýärler. Yok Enes, işler. Häzir şu zatlar düzeltmäň tüýs wagty. Ýöne sen razylygyň gerek. Bilmedim de. Şowurun eşdelim näri. Men hiç tadananammy. Edirim. Men sensiz nädip ýaşaýyn? Aýtsana. Sen gelin ajyň gelen güni men üçin ýaşaýyş gutarar. Maňa senden edir. Senden ýakyn adam ýokba. Sen elimden giden soň maňa bu dünýede ýaşap oturar bir iş ýok. Düşünýän, ýöneten öýdekilerin gepinden çykyp bilmän, men süýgüme ikili gitdim. Yok. Sen ýalňyşýan. Meni kakamda 100 bölük etse de men her bir bölügüm Enes diýip seslenir. Zınjyr bilen dansalar da, çölden çöle zınsalar da men diňe sen diýip ýaşar. Emma sensiz galamyň bolýan. Boldy Parahat. Ýygyň aýtma. Indi näme teketdi? Sen men süýgüme inan. Men ikimizin birleşmemiz üçin
Bağladı tay. Başarıp çıkaydı var olayım. İki yürek bir olsa hiç kim ona karşı bilmez. Mene geldim dost. Aydı ver, dinleyen. Yine gelmeli adam mı? Ağız kovluk mu? Yine şunu gepleştin mi? Hava gepleştim. Kelmelat omatluk. Bol ya. Eğer şu gelmeli adamım gelsin. Ana fefe gel ya. Ay evvel. Üydüm karayı. Geliver hava taş geliver. Esselamu aleykümler. Ha Ataşcan gel. Ne Ataşcan hocam? geldi. Oğma taş oğmat mı? Gel geç. Kudaya şükür. Tamam. Ataş oğmat mı? Ama davet Oğmaya hocam. dedi. Kudaya şükür. Oğmat mı? Gel geç otur. Oğmat ne içerler? Altı Oğmat geleceğim daha hem mi fuku oğma? Kudaya şükür oğmat. Gatı öyle mi? Gatı oğu. Evet can. Yanında adam var iken. Ben sonra ailenayım. Yok. Arkayına aydı ver. Bulam doğa oğlunum. Parahat. Bulam şehirdeki doğa oğlunum. Bilokan oğlunum. Adı Ataş. Şu Ataş deyip bir dostum var diyedin ha. Havu. Benim adım Parahat Ataş. Benim adım Ataş. Tanışanımı da öğren saat. Gatoy. Evet. Senin birini soracaktım. Fora ver. Tanıdığımdan aydarın. Bolmasa anha Parahat va. Men tanımasam Parahat tanar. Şulovada enişte bir gıydı olmalı. Murad ağam gıydı. Hava ba, aydı ver. Şol uydakta soracaktım. Inte görün uydumam da olun. Uydakiler guda oluptur. Belki şol gizak demeyin vurun verer. Parahat. Men uyumu bilen mıyıkman galadık ne bir sana kalmandı. Onu sana men tibi davet meni çağıramam. Sen düğün gerçekten gidandım ben Ataş. Onha tanış olun. Bula olana yan kaçmayal Parahat. Eneş bilen nerçillen yer halaşıp bör. Parahat. Onha bula olanam Ataş. Eneş bilen guda bolan oğlan. Ne? Parahat. Sen eneş bilen yaraştın mı? Hava yaraştım. Ol Parahat bilen halaşıp börka. Niye üçün bizimkiler bilen guda olluka? Onu Parahat gurrun verir. Yine ol şeylere kollu. Bay ba. Meni bağışla dost. Bu zatları bilmendim. Aşk maşukluğun arasına düşmekten Huday saklasın. Men nädire var ecem da bilen gitpeşerim. Parahat. Sen arkayın olmaz. Onu düşünüştük mü? Düşünüştük.
Berekella ana. Düşünşen olfama bol ya. Yo'can. Ruhsat dersen men turayın. Bırak işlenme. Çay demleyecektim de ataş bırak otur fana kayna ya de. Yok Yo'can, çay su adaletini oturma. Men yürəyin. Bol ya dost. Bol ya. Falaman var. Altın gelince hemmetine falamaydı. Bol ya, yok man. Yok man şaharada baranıda, bize de barın. Bol ya ataş. Bol ya, sağ olun. Sağ ol ataş. Yuvuz. Atasın gövünde bir derekte gaydı mı ödüyen? Ay yok lo. Düşünşen sen bolmanımı damadı. Gövüne de ışık gol yara. Ataş oğlun, düşünce giyim oğlun. Ana enni, dine öňü väklerden düşünşämek gallıydı. Vah Yuvuz. En kıyın mesele de şoda. Terkunyň bize näme getirjegi belli däl. O umytda bol. Belki hemme gat gowy bolar. Onuňa dogry dost. Men ýöräýin. Biradırak işlenme. Bol ya dost. Sağ ol. Sağaman otur. Ece, Näme gıy? bu zat näme gıy? Köl atamyň düýbünden tapdym. Hani? Vay hey! Köyüne zadı nereden taptın? Zınk koy verirler mani. Hani uzat diyerik? Köyüne zadı nämetçe. Uzat diye! Vay toğu! Men! Huday saklasın. Adam ölmedi. Her zadı görcek ekeli. Gadam, men senden müňde bir radydyrum. Oli beydime. Beydime. Nesip bolsa oňurtdy bolsun. Yok gadam, men öz ýagdaýymy özüm gowulýar. Arman şu jagada adam bolanyny görüp biljekdirler. Gadam, men sana bir sargıdım var. Sen paragat jany öz eliň bilen öýleşikletdiňi. Eger on oğlu bolsa, onna sen şu jagat böreği onu giydirirsin. Eger on gıydı bolsa, şu jagat alacağında. Toğdur. Gadam, sen men sarladım bitireceğini söz ver. Bitirelim Toğdur. Hükman bitirelim.
Kok kim var gepleşen adam var mı? Ho! Ya orada gelin. Salaman oturmasın. Selamun aleyküm. Yapmasın Ne selamun aleyküm orada? Ama çocuk muyum? Taşını çırmağı var. O mu doğru? Komşu olan baba var. Hem de saklık mı da? Öldümü de bana var. Ay buradayım orada. Lan gel lan geçin. Aman verin aman saklık mı? Oho! Dukansızıydım kendi mi? Ama çocuk muyum mi? İşler gördüm salaman. Şu oraya kakam şahva dukandan yumuşacık dağıtlardan getirebilirim. Köydü değildi. Oralar mı? O adam mı ne mi? Bir kuyudan bir yırtma akıracak oraya. Anteç. Şaya kalper orada. Yo. Çaylık adara var oturma. Mire hede orada. Yo tanrı yakaladım. Ben bir kısıracık bir meselem. Aydı otur. Sormuş çöpte oynadım edayla bittirdim. Aydı orada, aydı. Bir aysam bir öteki o Murad'ın mıydı var ya? Havva. Murad'ın mıydı bilen bir para katsan, halas yapmışsın olayım. Sizin bir aradı işlerim adam bir kıyar uğru yok galiba. Sormuş bilayet yıkıldım ben. Oradağı oğul gıydı öğremedim ki. Ne mi demizden mi? Sen kolay diyanın uğrunu yok der dedin. Yani o da var başka da varmış bu sual yanında. Yürüyeyim desen, bu ilim bilen para adam mı? Biriktirecek olup yazılımı kan diye. Bu zatlar iyicilikte bolyan zat mı kan? Oğlum amradı, gıydım amradı. Neye mi vurman? Öyle mi? Onna, bolyan olsa, o parakatı, oğlun ka, ne bir şey geçediyecek oldu mu sen? Şuko cevap ver. Şuko meret akmal ağrımından akyanlar. Pehey develi. Oğlumdaki silahlardan dönmüşseydi bolyan olsa, onu hemen Kur'an'ı kolaymaz mı? Sakkım sallap sonra bir size düşünmeyin. Ak diyesin, kara diyesin böyle diklerdim mi? Yine bana bağ açakladım. Selamun aleyküm orada. Para sen ne vardı? Sabırlık mı diyeyim? Gel, haydi gelelim. Gel, öyle öyleydi. Hem de zaten öğleden sonra ayar. Soramak gerek gel. Olur aradı yakırın. Şey değilsene. Oğluk mu verin? Oğluk mu? Alın tamam. Hazır bu zatları çöpte koyar eder. Orada ben hiç sağda düşünmedim de. Düşünmesen, düşünersen, görürüm sen akvalın hakkında var ya. Dasurluktan eşitme göre parahat seni yine süzülümüzden biriktirecek koya diye mısmıs ettim. Sorsun mu? Sen razı mısın? Çın orada yönü ne mi yönü? Mene razı der. Ama Ayca Hanım razı der. Ayca Han aradı. Hovluk mu böyle? Hovluk mu? Hem razı çöpte oynayar eder. Sen bu dağıtlardın arkayınca olay. Kıydım bu dağıtların senden yine karaya. Utanmadı doğuracağım felli. O kualiyden dağıt bir oyun çok daha değerli. Ay çekilmedi. Yüreğimdeki netti. Men razı değil. Ne razı? Vay tova.
oluyor valiler. Siz arkanıza gidiverin. İşleyişiniz ile bol verin. Adam, ben sana ona çoğulan mı kaldı deyip gördüm oğlum. O tamama çıkmadı seninle. Sılığımı iyi rapten aldırayım yağsa. Ak sakalını sallayıp seni mi kılıydı ve gelmedim. Hey, oluyor da. Oradağı öymüyü aylanıp görmenize, özünüze işiniz yok mu de? Ben oturdum onunla. Sağaman var. Onlar. Oturun orada. Ay oturmadık. Öteydin. Kes sesini! Oturun orada. Oturun. Ali Teç! Yeni kalın gitmezsin! Benimle ilgili karışma! Sen korkusun! Ağzını yumuyordu! Bir şakacın yanlışı olulur hep. Ecem ölümüne sen sebepkar olun deyip para aldı. Bildirip günahkarına görüp durun. Yok geçirdiğimi gidecek olup hazım dedim şey etmedi. Yine orada. Severim bu adamı. Vakti ne diyor? Oraydı ya. Şu orada gayret edin soyu beğencine edip Hey. Adamca. Hey ona mör. Müskül ona. Toyum orada. Nesip olsa beyemsizlik eder. Yer ver. Gayret edin. Yer ver kan. Ay para! Oho, Devran'ın sesi may. İyi de may. Gene o. Ay. Para neyle? Yaman bittin yanın. İyi yanın. Devran'da bekmem rüylen zoran. Değil yanın. Devran. Bollesene o gudra kol adamlar kalastura. Para dinle. Benim para. Yedik iş yaşım çıkar para. Tiyade. Turistimde verdim. Para toyunda var ha. Toyunda. Hassa. Hassa. De tane ya. Durayım bu adamlar kalastura. Ne ama derro var. Limeden onu gıyırın ola bora. Rahat dikenim yüklen ola olsun. Para. Ne mi? Toymuda öve denmedi lan. Öve? Ha. Bol ögöd ýaly hostarym ýok bolsa, onda men düşünýärdüm. Ah, mende de hoslar yok da. Olmasa men kiri ýöräýin neje bolýar. Devrancan. Ha? Sana oraymış var. Hani? Haydi ver. Yetme para. Gider alamın. Yetme ana. Bana. Tavır para. Tavır. Ben gitme para. Ey bula arkamı yar edecek evlülünden bey. Men häzir kastumy giyip ayna gödemlik salondan maşinjyň bedäp bolan bolsalar alyp çık enesem mindirip toýoý deyin.
olsun oğlum. Geldin gel. Ha. Kadını da koşacaklar da. Ha. Gel bakalım. Hayır gel. Komşuluk kal bu kadar yoktan bırak sen. Boşa varlar malına.
Kara saçlan şemal sıйpacaktına Sıyınla yıldızların açıp pencerem Anarısından çıklap duracak